gelejeginde olanyny ýadyňdadyr. Gelip bilsen gel oglum, men sana garaşan. Aktyjama malyk gel bom oglum. Ertir daşary ýurda gidip barýandan habaryň barmy? Mümkin bolsa ertir ejemiň dogluny bolýan men Bana barjak diýip bakanan aýtdym da gerek baş. gel. Ene ertir Türkiýe gitmeli. Ine de ýol puluň petegiň şol üniversitede bararsyň, Okan üniversitetine. Mesele de bolmasyn. Benim yörer yollarım sen bilin aydın ece. Benim yörer yollarım sen bilin aydın ece. Kanıt bilip kollarım sayağında yaydım ece. Kanıt bilip kollarım sayağında yaydım ece. Çökün çağı gerdinim, medet berdi findimin. Koyveremde ellerin, düz yolda taydım ece. Koyveremde ellerin, düz yolda taydım ece. Faydım ecem, afen gorap canımı, ak bahtım faydım ecem. Ağır yolda dövüldüm, sonra bir sen göründüm. Günlü çağı günüm sen, gecemi ay sen ece. Gündüz çağı günüm sen, gecemde ayım gece. Faydım ecem, afen gorap canımı, ak bahtım faydım ecem. Kanat bilip kollarım sayağında yaydım ecem, afen gorap canımı, ak bahtım faydım ecem. Ayağımda yaydım gece. Oho, sen bugün saat 6'da İstanbul uçmalı keniňe.
Hawa kaka uçmalym. Ýöne ejemiň doglagyny bolan soň gaýdy berdim-de. Başlyklan käýän okmy ho? Wah kaka. Eje saňa da söz berdim-de. Onsoň bular ýalyk günne gelmeseňem bir hila kaka. Wah, oglum. Bolýa. Bu zatlar üçin gamyň bolmaň sana. Hormatly müşteri. Owa şertleriniň durnuksuzlygyny nazarda tutup, siziň 2026-njy ýylyň 16-njy iýunyny saat 18:00 Aşgabat İstanbul uçuşuňyz 2026-njy ýylyň 17-nji iýunyny saat 18:00 geçirilendigini habar berýärdi. Ertir gitmeli boldum mende. Ertirmi oglum? Hawa ertire geçirilipdir. Bolayıpdyr oglumjan. Ay bu gudrat ay. Ejemjan begenlerden hemmişden uğruna bolup gitýär kaka. Alo, salamu alaykum maşyk. Bimada denellerine. Hawa bassyk. Şo men ertire iş saparyna gidip bilýän. Hawa bassyk. Uçuşumyz ertire geçirilipdir. Hawa sag bolun maşyk. Hawa gutlaryn hökman. Hawa sag bolun bassyk. Como te da esta rebelde liviana y